Ähliňize salam. Bugünkü dersimizde PyCharm kurulma haqda görünýär. PyCharm hem edil Jupyter Notebook ýaly bu da bir Python ýazmak üçin ulanýan IDE, ýani Integrated Development Learning Environment. PyCharm'da Jupyter'dan tapawut ýeri aslında kompýuterimizde bir programa ýaly işleýär. Jupyter online ýaly işleýär, PyCharm offline ýaly hem ulan bilýäňiz. Ýöne PyCharm hem bir gowy ýeri. Bu hem online ýagdaýda ýa-da virtual ýagdaýda save edýär, ýani sizin kompýuteringizden köp yer tutmaýar. O yer kompýuteriňizi ýadatmaýar. Endi PyCharm näme ýerden almaly, näde install etmeli, onu görelim. Şöyle gitsek Jupyter'da yazalım internette. Google PyCharm. PyCharm ýazsak, JetBrains çykarýar, ýani PyCharm. Bu yerden görüp bilersiniz PyCharm'ın näme haqda. PyCharm is an integrated development environment. Ine esasen Python üçin ulanýan integrated development environment, ýani kod ýazmak üçin ulanýan programy. Checklen keken öňe JetBrains kompaniýasy tarapyndan. Ine şu yerden ilkinji çykany gitýäs. PyCharm. İlkinji öňde çykan saýda gitdik. Ve bize download gerek. Download nerede? Yine şu yerde. Download edeceğiz. Download'da Windows, Mac, Linux haysyn olanyan olsanız professional töleýli ýagdaýda, ýani bunda siz has SQL ýa-da HTML zatlar hem bolup bilýäňiz. Bize edil häzirlikçe ol gerek-de, bize command gerek. Yine şu yerden download edeceğiz. Free open source. İkincisi command bolany. Ýa-da Mac olanyan olsanız Mac'e göre, Linux olsa Linux'a göre. Biz Windows'dan ýa Windows'dan şunu download edýäs we biz onu download etdik. Download edilmeden soň ine garşymyzda şol çykýar. PyCharm command. Ve bu ýerden siz munyň setup'yny edýäňiz, edil öňkü Python'yň setup'yny edişiňiz ýaly. O ýerde biraz garşyk ýerler bolmagy mümkin. Eger sonra ýüze çyksa sorap bilersiňiz. Ýöne setup ediňizden soň ine şol çykýarsyn garşyňyza. Hatta şunu men exit edelim. Täzeden açayım PyCharm'ı. Yani siz download ettiğiniz hem mezat kurunduğumuz mandal bu. Şul çykýar. Şu yerden nädik täze programı başlatmaly. Yani bize new gerek. New bastık. Hop, yanlış girdik. New hak mandal. New project diyelim. Create project diye. Sizde de başta şular yazatlar çıkan olmalı. Yine virtual environment sayacağımız. Yani virtual ýagdaýda sevdiye. Bu yerden hem yine Python'ın öz nemesin interpreter'ını sayacağımız. Yani bizim başta indiren Python'ımız interpreter verir. Yani bizim yazan zadımıza o Python dilini öğreniyor ve Python'dan biz output, yani bize gerek olan neticeni çıkarıp alıp bilýär Python görünüşünde. Şular ýad etdik. Create dedik. This window. Creating virtual environment. Yani bize virtual ýagdaýda, yani kompýuterden köp yer tutmaz ýaly. Hyal diýip bilersiz, türkmençe näme diýip aýdyp bilersiz, hyal diýip bilersiz belki. Environment açdy. Ne biz girdik. Libraries. Ne Python 3.8 bizim ulanyan library'miz, yani bizim şu programan ýa-da şundaky ýa-da kodumuzy Python'a öwürmek üçin ulanýanymız ine şol Python, yani bizim ilk başta indiren mandal bol. Neyse. İlk indiren programımız Python'mız şunu ulanýar. Ýazanlarymyz Python diline öwürmek üçin terjime etýär. Kirlep bilersiz bunu. Configuration'da nämeler var? Ýerler okmanda. File diýäsinde. Indi bu ýerden new file açalım. PyCharm ýa-da PyCharm olsun. Python olsun. Okay. Garaşýarys. Olmadı. New scratch file diye konuşuyorum.
Kelle artmaya gerek yok. Şu an kompüterin ýagdaýy gowragyjy. Ine bir Scratch file açdyk. Indi şu ýerde meselem biz gerek zatlarymyzy ýazyp output'unu alyp görüp bilýäs. Meselem diýelim print helken ulanyly. Sana sady oba sady mallary. Men sizin ahliňizin bla bla bla. Şular ýaly. Yazdık. Print funksiyası bizim şu ýerde ýaýyň we goşadyrnyň içinde ýazjak yazan zadymyzy print edýär. Yani bizim garşymyza çykaryp berýär kompüteriň ekranında. Onun için şu ýerden run'a basýas. Run. Haýsyny run etjek bolas. Meselem şu ýerde birden köp program işledip bolmamamız mümkin. Şoň üçin haýsyny run etjek bolsak şonu berýäris. Ine bizim şu altky duranymız Scratch 2. Scratch 2 run edýäs. Ine bu ýerden çykardy. Salam, sada mallary men sizin ahliňiziň bla bla. Diýdi. İkinji ýerde ekran etjek bolsak ýene-de şu ýerden run'a basyp run edip bilýäris. Mumma şular ýany galanyndan görersiz.